Pany jahan gerekmez. Pelek, maňa mal berersen, ol genjikän gerekmez. Gözel ýarymy görmesem, pany jahan gerekmez. Baga girip neyleyin men, joşuran anwaraňy. Bilbilim, yesir kılıp sen, gözel reyhan gerekmez. İlim günüm harydardyr, gelsin döwletleşgeriň. Dini hödür eýleýirsen, ajap Qur'an gerekmez. Biziň iliň şagedasy, pelek saňa ýük bolar. Herkes özüge sultandyr, hanu sultan gerekmez. Bu zeminiler zan kılıp, asman cünbüş eýlediň. Ahir zaman sary ýürdüň, mahy taban gerekmez. Mejlis kılar bolly bugün, il günümiň barysy. Gelmegin sen, ser koşup ki, bize mihman gerekmez. Kılgıl ömrüňizi ziýat, gaýry närse istemen. Bu ajaýyp çağlarymda, ajal peýman gerekmez. Çarh üstüne bina kılıp, bizler sen jaýladyň. Qaýyl bolaý bu jaýyňa, emma gerdan gerekmez. Daim ömrüm ötürüyün, beren bahar paslyda. Erkanadır bilbil sowsan, bize hazan gerekmez. Namartlary daş eýlegil, bu mejlis etrapydan. Eğer yigitler serhoş bolar, namart jenan gerekmez. Her kime sen baş edipsen, ýagşy yaman bir güli. Ol güllerden gaýry bize sahip jenan gerekmez. Magtym guly, sen sözlegil, diýip goçlar meýlisi. Sen güftar sen bu mejliste, gaýry dessan gerekmez.